Geçmişde bizim ata-babalarymyz suwun her damjasyny altyna deňäp, oňa Allah Taalanyň beren iň gymmatly baýlagy hökmüni towap edip, keramat hökmüni garapdyrlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Zeminiň köp bölegi sow, köp bölegem çölstanlyk. Takyk ilmi maglumatlara görä, ýer ýüzüne çöl adyny alan 150 ýeriň bardygy aýanlar. Aziýa ikliminiň 13 ýurdy, Afrika ikliminiň 19 ýurdy, Günorta Amerikaň 2 ýurdy, Aziýa zolaw diýilýän çöllük ýa-da ýarym çöllük ýerde ýerleşýär. Alimlaryň anyk maglumatlaryna görä, ýer ýüzündäki ähli suwuň 3 götermi süýji suw, ýagny agyz suwy. Adamzat oňam 1 götermini eýdigiderli peýdalanyp gelýär. Süýji suwuň 2 götermi bolsa, doňon buz gatlaklaryna saklanýar. Görüşümüz ýaly adamzadyň durmuşyna, ýaşaýyşyna iň zerur suw iň bir gymmatly islegilen biri bolup durýar. Taryhy maglumatlaryň tasdikleşi ýaly iň ilkinji adamlaryň kim-kimden paýhasly ýaşaýşa geçip uramaklaram, has soňraky gadym medeniýetiň ötüşem suw sivilizasiýasyna esaslanýar. 5000 ýyl mundan ozal ejdatlarymyz suwurumly ekrançylyk bilen meşgullanyp dänekipdirler. Oğuz hem üňüz derýalarynyň kenarlaryna irki Oğuz medeniýeti emele gelip urapdyr. Dünýä taryhy da ilkinjilen hataryna suwa erkedi uran adamlaryň biziň ata-babalarymyzda ekrançylygyň ilkinji meskenleriniň biriniň biziň toprağymyzda ýagny buğday ösürip ýetişdirmegiň ilkinjilen biri bolup türkmen toprağyna başlananyna şaýatly edýär. Agyz suwunyň arassalygy hakda edilýän alada suwy milli baýlyk hökmüni aýagly saklamak adamlaryň medeniýetiniň aýrylmaz bölegidir. Görüşümüz ýaly suw gözbaş, suw janly janlaryň ösümlüğün jana gelişiniň sakasyna duran gudrat diýip arkaýyn aýtmak mümkin. Suwuň ýoly adamzadyň ýoly. Gelin bidem ata-babalarymyzyň suwy ýygnamak, ony uzak wagtlap aýagly saklamak üçin tebii we emel usullary bilen bina eden suw desgalarynyň käbiri barada gurrun edeliň. Kak Ýaz aýlary galyň toyun gatlagy bilen örtülen düzlük meýdana ýagan ýagyş takyrlaň pek ýerine ýownanyp kiçenrek köl jagalary emele getirýär. Ýagyş ýagmyrdan döreýän şeýle köl jagalary ata-babalarymyz kak diýip atlandyrypdyrlar. Kaklar tebigi we
emeli usulla bolupdyr. Tebiği haklar yağış yağmur suwlarynyň takyrlan o yerlerine toplanmagy netijesinde dörese, emel haklary şarwalar takyrlan eňi tarapyna howuz şekilli çukurlar gazmak arkaly döredipdirler. Özüm insan zähmeti singen şeýle haklan suwy tebiği haklara seredende uzak mahallap saklanypdyr. Kä halatlarda emel kakyň suwunyň çalt buwarmazlygy üçin şarwalar oň üstüni örtüp şo suwdan arly tomuz peýdalanyp bilipdirler. Emel edilýän käbir kaklan bolsa suwunyň ýere siňmezligi hemde arasda saklanmak üçin howdunyň aşagyna kerpiç düşäp, daşyna daşdan haýa daýlapdyrlar. Juda seýrek duş gelýän beýle kaklar köplünç yerli ila tarapyndan daş kak diýilip atlandyrylypdyr. Kaksuwlary tutuş ýyl boýy saklanmasa-da, şarwalar onu agyz suw höküminde bir näçe mahalla peýdalanypdyrlar. Mallaryny suwarypdyrlar. Şoňa görä kak suwuna aýratyn ähmiýet berip, tutuş owaň adamlar üýşüp emeli kaklar gazypdyrlar. Onuň jümmüşinde ýaşaýan şarwa pederlenmeden kak suw bilen mazaly azygarlanan ekinçiň yaramly toprakly ýerlere düme gawyny garpy, mäş, künji, hatda buğday ekip hasyl alýan halatlaram bolupdyr. Sardaba. Türkmenistanyň gadymy taryhy ýerlerine, gadymdan galan ýadygärlik hökümine, biziň günlemimize ýeten Sardabalyň dürli görnüşleri kändir. Suw toplaýjy we saklaýjy bu suw desgasy geçmişde adamlara uly peýda beripdir. Olar suw zaýasy, arasy we sowuk ýagdaýyny uzak wagtlap saklap bilipdir. Geçmişde teşneligiň zaryny az çekmedik ata-babalarymyz her damja suw gazalyň garnysyna deňäp esirip etmedilige çalyşypdyrlar. Muň üçin olar öz mümkinçiliklerine görä tebigatyň berýän ýağış ýağmur suwlaryny toplapdyrlar. Şo suwlar mümkin gadar uzak mahallap arasda saklamak hemde peýdalanmak üçin suw toplaýjy we saklaýjy dürli desgalar urupdyrlar. Şolaň birem Sardabadyr. Sardabalar esasan tegelek görnüşli gurulýanam bolsa, kä halatda olaň iňe dördül görnüşleriniň duş gelýäni baradaky maglumatlary da gawat gelinýär. Ýağış suwlaryny ýa-da kışdaky ýagan gary özüne jemleýän Sardabalar geçmişde adamlar bol elin suw bilen üçin edipdir. Häzirki Sardabalyň suwundan peýdalanýan adamlar oň bu diýal suwundan iňe gany içip hediledýärler. Sardabalar adatça ýağış ýağmur suwlaryny toplamak hemde saklamak üçin niýetlenenen bolsalar, guruluşy taýdan kaklardan düýpli tapawutlanýarlar. Kaklar tebii hem emeli görnüşde bolup, olaň ikisinde de suw uzak mahallap saklanmaýa. Ha takygy ýaz aýlary ýagýan gal suwlary kaka toplansa-da, ol tomsa ýetip ýetmän ýere siňip we buwaryp gidýär. Emma öz döwrüniň düýpli suw desgasy hasaplanýan Sardabalyň suwy heme arly ýyllap, hemem jogdaly günlerde de sowjoklugyna saklanypdyr. Sardaba üstü ýapyk suw desgasy bolup, ol uzaklardan edil äpet tamdyr ýaly bolup görünýär. Buzxana.
Ata-babalarymyzyň paýhasy bilen döredilen hemde uzak mahallap halkymyza hyzmat eden zatlara häzirki kosmos eýamynyň nazary bilen däl, öz döwrüniň gözü bilen teredip baha bereninde olaň ähmiýeti hasam artýar. Bulhana da diýseň täsin we özüni çekiji defadyr. Dogrusu bulhananyň parasatly pederlenmediň öz döwrünäki uly açyşlarynyň biri hasaplamak bolar. Çünki elektrik togunyň ýok mahaly arly tomuz gar tok bolurdur. Bu sakla bilen bu täsin desgan döreden halkyň zehini. Onun müňlerçe ýyl soňra sowadyjyny oýlap tapan alymyň zehininden pesdärli däldir. Boyu 15-20 metre ýetýän bulhanalar öz döwrüne ýörgünli bolupdyr. Kışyn ýazyn adamlar bulhanalardaky buullardan giňden peýdalanypdyrlar. Taryhy maglumatlar biziň döwletimiziň çäklerini bulhanalyň ürän irki döwürlerde peýda bolanlygyna şaýatlyk edýärler. Elbetde her dadyň döremek üçin ilkinji şert zerurluk bolup durýar. Zerurluk isleg döredýär. Isleg bolsa adamy oýlanmaga, pikirlenmäge mejbur edýär. Biziň ata-babalarymyz üçinem jogdaly tomuz günleri bu diýaly çala bolan islegiň ören ýokar bolanlygy düşnükli zat. Bulhanany gurmak üçin ata-babalarymyz ilki bilen gerek meçwerdäki ýeri tegeläp çyzypdyrlar. Hemde şo çyzylan ýeri 2-3 metr gazypdyrlar. Şukuryň içine öküzdür düýe salyp yer zınç bolýança depeledipdirler. Aýdynlanam madaly gatan ýere gamış düşäpdirler. Soňra çukuryň daşyna uju sürelip gidýän gümmedi galdyrypdyrlar. Ýöne gümmedi bişen kerpiçdir daşdan edäýmen, çiğ kerpiçden ýa pagtadan edilenini bulhanaň içi salkyn bolýar. Minara çalym edilip boyu 15-20 metre, käharatlarda ondan belentliklere yetirilip bina edilýän bulhanaň ýokardy deşik bolýar. On girelgileriniň depesi aýlawly, arka görnüşine bejerilip, köplönç demir gazyp günne orýada günorta gün matar tarafa bakdyrlyp gurulupdyr. Ol bulhanalarda çaltyda aýlanýan imit önümlerim saklanypdyr. Bulhanalyň diýwarynyň içinden howany tämirläp durmak üçin ýörüýte deşik edilipdir. Käriz. Bir mahallar dağ etegi etraplaryna ýaşan ata-babalarymyz kärdilere aýratyn üns berip, olaň suwuny ýaşaýyşyň şeşmesi hökümine bil baglapdyrlar. Balýal käriz suwlary diňe bir içimlik hökümine ulanylman, ondan giden meýdanlar suwaryp bol hasyl alypdyrlar. Özüm ilkinji ýerasty emel suwaryş desgasy hasaplanylýan käriz, ýakyn geçmişiň önümi bolman, paýhasly ejdatlarymyzyň müň ýyllyklaň synagyndan geçiren ören arassa suwly hem juda ähmiýetli suwaryş desgasydyr. Halkymyzyň käriz gazyp, ekin meýdanlaryny suwlulandyryp başlanyndan bäri gaty köp ýyllar geçipdir. Alymlaryň käbir maglumatlaryny kärdilen köpet dağ eteklerini, ýagny musoyun we änegiň töwereklerini biziň eýamymyzdan ozalky 5-nji, 7-nji asyrlarda peýda bolanlygy aýdylýar. Emma arheologlaryň 8000 ýyl taryhy bolan Jeytun ekrançylygyny, ilkinji ekrançylyk medeniýetiniň ýüze çykan ýerleriniň biri hasaplaýanlyklaryny nazara alyp, kärdilenem 8000 ýyldan bäri ulanylýanlygyny saklamak mümkin. Çünki Jeytunny ýerasty suw nagymlarynyň tapylanlygy şeýle netije gelmäge esas berýär. Ruhabat, Göktepe, Kak etraplarynyň çäklerinde ýerleşýän kärdiler. Olaň arasynda häzirki döwürde de işläp ýörenler bar. Öz boluşly ýerasty suw geçirji desga bolan kärdi gazmak juda ussatlygy talap edýär.
Kärdigenleň arasynda da belli biziň üllemizde şenli iliň dilinden düşmän gelýänlerim bar. Ya halatda bolsa, kärde onu gazdıran adamyň adamda kılar eken. Yer ýurda atlary bilen, kümüş ýal bullurap duran dur suwunyň hili bilen baglanşykly atlary götüren kärdilerim bolupdyr. Köpek dağın eteklerine, mäneçäçe düzlügünden balkana çenini aralykda, gadym döwürlerde kärdileň juda köp bolanlygyny, taryhy çeşmeler, arheologik gadawaltyrış işleriniň netijeleri sowud edýär. Käbir maglumatlara görä, etrawynyň çäklerine 19, Göktepe etrawynyň çäklerine 7, Gowgabat etrawynyň çäklerine 5, Ferdar etrawynyň çäklerine 5, Hak etrawynyň çäklerine 5, Bereket etrawynyň çäklerine 2, Ak buğday, Saragys, Maltmul etraplarynyň, şeýle-de Aşgabat we Balkanabat şäherleriniň hertine bir kärdiň bolanlygy, olan käbirleriniň häli häzirlerem ulanylýanlygy aýdylýar. Goýular. Geçmişde dağ eteklerine ýaşan türkmenler üçin kärdiler uly ähmiýeti eýe bolan bolsa, ýyllyz boýly goýular gumlulyň ýaşaýyş çeşmesi bolupdyr. Şoň üçin asyrlaryň dowamyna merdana halkymyz dağ eteklerine kärdileň giden ulgamyny döre düşýäli. Aňa-daňat gum depeleriniň arasynda da goýulan müňger çösüni garypdyrlar. Türkmen üçin o döwürlerde başga bir zada teredende soňuň derwurlugy has ýeti doýulupdyr. Emma mum çäginiň 80 götürmüne golaýyny garawun çölü tutýan watanymyzda ýaşan pederlenmez, soňuň zaryny az çekmedigen bolsalar, aňsadyna bakyp suwlurak başga bir ýerlerden mesken gözläýmändirler. Olar garawymyň gazygyň çägesine yüreklerini ýyladyp, örküni ebedilik şu toprağa baglapdyrlar. Arsyny şo sanyna suwunam akyp ýatan ürgün çägäň üstünden hem asyndan gözläpdirler. Üstünde mal we karyaly otu çöpü bolan mele çägäň asynda da mal ýa karyaly, içimli kökümine ulanar ýaly suwuň bardygyna ananypdyrlar. Şeýdibem gumly pederlenmez, çöl göwsüni gazyp, özleriniň suda agyr zähmetleri bilen örän şoň goýular döredipdirler. Ödem zähmet bar siňdirilip gazylan şo goýulaň ählesine ussaň azaby ýerine düşüp durmandyr. Olaň biriniň suwy süýjü çyksa, beýleksiniň suwy ýoguň ýa-da talhy çykypdyr. Ýöne barybir bu şowsulluklar çarwalary ruhdan düşürebilmändir. Olar ýoguň suwly goýuny mallaryny ýakmak üçin peýdalanyp, agyz suw üçin başga bir ýerden ýene-de goýu gazypdyrlar. Türkmenler goýu gazjak ýerini belli edenlerine ilki bilen şo ýeriň ösümligine üns beripdirler. Ýeriň aşagyna suwuň barlygyny ýoklugyny bilmek üçin ulanylýan ýene-de bir usul. Kerseniň ýa-da jamyň içine ýağ çalyp düňderip goýupdyrlar. Egerde şo jamyň içine çalynan ýağyň ýüzüne çyýg ýygynansa, diýmek şo ýerde suwuň barlygy. Diýmek şo ýerden goýu gazyp boljak diýipdirler. Egerde ýağyň ýüzüne damja ýygynansa, onda şo ýerde suwuň köplügini aňladýar eken. Azy goýun suwundan süzmegi başaran ata-babalarymyz suwly meşig alyp sadakdan asar ekenler. Hem oň aşagyna bolsa çägeli gaby asypdyrlar. Ondan aşagda bolsa boş gaby goýupdyrlar. Şeýdip çägäň içinden geçip süzülen suw içipdirler. Egerde bir gedek süzülen suw içip bolmasa, ikinji gedek ýene-de süzer ekenler.
Elbette kärdilen kiyal ingen howply hem güzaply iş bolan goýu galmaklyk asla ýeňil bolmandyr. Şoň üçin goýusolary gadyň döwürlerden bäri ýylyň iňsegilagly mertebeli adamlar hasaplanýar. Hatda bir köpür uran bilen bir goýugadan jenneti diýen pehem döreden atabalanmaz. Goýusolarynyň o dünýäsiniň abaddygyna da ören puto ananypdyrlar. Atabalanmaz gadymdan bäri örümli goýular galyp gelipdirler. Soňra kerpiç goýular galypdyr. Häzirki döwürde gadylýan goýulary daş goýular diýilýär. Örüm goýugadanlaryna öňü bilen ýeriň ýüzüne selimler sadatdan adam boy çöwlük edip, soňra şu çöwlügiň içini galyp, çöwlügi aşağı düşürüp suwa çeldi barar ekenler. Çöwlügiň daşyndan ikinji gatam örüpdirler. Goýulaň çuňlugy olan geografik ýerleşigine görä dürbüdürli bolýar. Meselem, merkez garawymda käte 25-30 metr ýetýän goýulaň gabat gelýändigine garamazdan, olan köpüsiniň çuňlugy 15-20 metrdir. Emma Günmatarda ýerleşýän Balkan welaýatynyň örlerine goýulaň ortaça çuňlugy 40-50 metre barabardyr. Bu töwerekde käbir goýulaň 70-80 metre ýetýändigini aýtmak gerek. Iň çuň goýular gara belli hemde günorta günnogor garawymda duş gelýär. Ýyllaz boýly goýular adyny alan bu ýerdäki goýulaň ortaça çuňlugy 70-80 metrden 150-200 metre ýetýär. Käbir goýulaň çuňlugy bolsa 285-300 metre diýendir. Türkmenistanyň çäginden akyp geçýän Belent dağlaryň gerşinden göz başalyp gaýdýan Amy derýa, Murgap, Tejen, Summur derýalary we öz göz başyny Amy derýadan alyp gaýdýan Garawym, Türkmen derýa, Emel derýalary bolup, olaň bol suwy ýurdumyzda içimlik agyz suwy we owy hojalygyna ekinler suwarmakda da, mallarçylykda da giňden peýdalanylýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen suw siýasaty üstünlükli amala aşyrylýar. Atabalanmazyň her damjasyny eşrepe diňen suwunyň diňe bir ýeterlik bolmagy üçin däl, eýsem bir näçe ýyllyk ätiýaşlyk gorunyň toplanmagy üçin ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Milli liderimiziň tagallasy bilen Garawymyň jümmüşünnäki gara şor çökütlüğünü döräp barha giňäp barýan altyn asyr türkmen köli muň aýdyň mysalydyr. Dünýäde deň taýy bolmadyk bir emel köliň çölüň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň baýlaşmagyna, täze örlüň, ekrançylyk meýdanlarynyň peýda bolmagyna, balykçylyk, guşçylyk hojalyklarynyň döremegine, şeýle-de tutuş sebitiň ekologiýa ýagdaýynyň gowlanmagyna ähmiýetiniň juda uly boljakdygy şübhesizdir. Döwletimiziň suw gorunyň köpelmegine sallamly goşant boljak bu köliň suwuny emeli usulla süýjedip, dürli ekinler suwarmak, içimlik agyz suw hökümine ulanmak mümkinçiligi bolsa, geljekde bu köliň hemde oň akabalarynyň kenarlaryna baý wagtçylyk owy kentleriň peýda boljakdygyna anam derdi.